Salam vatandaşlar. Salam vatandaşlar. Hemen şu zublu diş doktorumu da geldim. Amerika'da her 6 aydan 4 aydan dişlerini arasaladıp duruyan doktor eline yapıp veriyor. Her 6 aydan ya 4 aydan gelmeli. Barayan dişlerini arasalayan kırşanın adını, dişlerin fırçalarını, yüzümnaki, fırçanın yüzümnaki, emalın yüzümnaki kırşanlarını ayırıp veriyor. Vaktına ayrılmasa daşa öğürülüp gidiyor da daş emele geliyor. Yiyen içiyen de atlamadan. Şunun için dişlerin sağdığında olmak için her 6 aydan onu arasaladıp durmalı. Şu kırşanlarını, daşlarını emala ziyan getirmedi yani. Hemen dişlerin düyüpleri gaylanmadı yani. Men bugün o barada aytjak bolamokda. Şu görýän öňümde duran paketiniz var, şu barada aytjak bolýan. Bu restorandan gelen nahar, şu ýerde işleýänler abede mesela nahar özleri restorandan zakat edýärler telefonunu. Olam telefonunu zakat edilen nahar, islenip naharın getirýärler. Pulunu töleýän, telefonu töleýän, ýa-da kartçykany bilen ne şu zatlaryň hemmesine elektron döwlet diýilýär. Bir ýere gidip ya yol kiri çıkarıp taksi tutup ya avtobusa minip pelak bolup görmeliler. Öýüň oturan ýerinde islen naharynda gaýdyp bolýar. Islen wagtyň getirip gidýärler diýen hagadynda. Onuň ýa-ni çeýbi diýip bir zat el haky diýär-de ýa yol haky, el haky. Ondan şol kartçykany bilen $5, $3 özüň töleseň ola getirip giden üçin şol dastavka diýen ýa-ni oglanlar öz hasabyna öz jibitine alýarlar onu edaran ýa-ni restoranyň başlyklaryna, restoranyň hasabyna giren nokta. Şol getiren oglan ýa-ni ýa gyýdy bolsun şol dastavka eden adama $3, $5 jibitine giýer her eltip beren nahar üçin. Şonuň üçin hem her kim öz maşynada Uber edip bilýär. Lyft ya Uber diýilýär. Adyny familiýaňy danlaryň ýazdyrýan. Onuň saňa signal gelip durýar da maşyna plan ýere dastavka etmeli diýip gidýän, eltip berýän $5, $3 alýan. Günüň dowamyny 2 saat, 3 saat işleseň, abet wagtlary ýa akşamlyk nahar wagtlary işleseň, ýa bir $200 alyp bolýar da bir $100 abet wagtyna akşamlyga bir $100 şeýler alyp bolýar mukadiýen. Men işläp göremok, ýöne işleýän tanışlama aýdýar, bir $200 alyp bolýar günüňe diýär. Şonu aýtjak bolýar. Ne şuňa dastavka edilen nahar ne dur hiç kim bolan şonu. Adamlar eýlek geçip dur. Şol ösen döwletlerde ine sistema şular ýaly işleýär. Gören adymy alyp ýapyşyp garabap alyp görmeli ýa-da ýok. Fenkidel значит kapitalan geçip gitmeli. Ne adamlar arkaýyn eýlek geçip görler, hiç kim işlet diýenok. Şonu aýtjak boldum men size watandaşlar, ine kimim bolsa bir edara ne şu diş doktoruň birisi zakat edenler diş nemede poliklinikada işleýänler biri. Ne şonu görkezýän edip size bolýar watandaşlar. Ha bolanyňlar.